Boldumy? Ay, bolly ýöne. Näme ýöne? Cüceleri seyretişňem şu halat giyişin ýaly bolaýmasa? Halat giyişim? Hawa. Halat giyişimde näme? Meh, Bu näme? immerş. Ýör. Bolýa. Hana o taýyp immer, soň o yere immerersiň. Bolýa. Bu yere de goýarsyň. Soň o yere immerersiň. Soň bolsa Bol- näme dursyň? Ýör. Hana o taýyp immer, soň o yere immerersiň. Bu yere de goýarsyň. Salam Maya. Salam. Maya. Men sana bir dada çaktım bolayın. Hawa, dinleýän. Sol ýagy şu ýadyňa düşýärmi? Ana şonda teň ýaşy edip duranyň görüp, şonda men sana saýywanym nädip udadanmy özüm hem duýmany galypdy. Şonda sen öwür maňa teretdiň bolayyn. Şol wagtyň hen ýerden men gözeňimden giderak. Men seni birinji gezek görümde haladym. Men her gün diňe sana duşmak ardy edýärdim. Şo günden bäri hiç unutup bilmedim. Indi sana duşurny öýdemokdym. Ýöne Iqbal ýene bir duşurdy. Diýmek bir ýöne ýere däldir. Salam aleykum. Mukamsan, näýli? Ýagdaýlaň goýmy? Owa, öýdüm. Okudan gelýärmi? Owa. Töwelemem bolýa. Maya, ýör öýe gaýdalla. Dogry aýdýaň jigim. Ýör. Bolýa sag bolmak. Sag bol. Sag bolun. Borum ham, sag bol.